Täheccüd namazyň hakynda Täheccüd namazyň hakynda bir gürrüň berseň diýipdir. Täheccüd namazy bolsa nefil namazlaryň içinde iň sogaply namaz şol. Täheccüd namaz, amma nefil namazda tähiýetül mesjid bar, tähiýetül wudu bar, awwabin bar, eşrak bar, ýa guşluk namaz bar. Şolaryň hemmesiniň içinden iň sogaply namaz haýsy? Täheccüd namaz. Nefilleň içinde. Wagty haçan başlaýar? Wagty şu ýatynýan okyp bolduga. Şundan başlaýar ta daň atýança. Ertir namaz däl-hä, daň atmaly. Şo şo biziň öz ýolumyz salýanymyzda daň atandan bir 20 dagadan soňram azan çekýärdiler. Kümüş depeçiler ant içen ýalak, şu daň atdym atdy çekýär bular. Ýüri on iki aý şeýle ha tüwelemeden. Şu hep azançylar bir teýýar şuň. Mende bir tane wagt harapdy şu wagt girdimi girdi hemme teýýar ha tüweleme gygyryşman durýardy. Emme ýolumyz salýan şeýle beýle däl. Oň azany haramaly däl, täsdüden üçin. Näme haramaly? Wagty haramaly. Ine o-da Araz aýda bolanda şeýle-dä. Araz aýda bolanda wagty garamaly, azan garamaly däl, şaýat azançy ýetip galan bol. Sada bir obaçylaryň biri aýtýar-da, biz, biz diýýär, azan çekilýänçä iýde iýer ýörerdik diýýär. Sen gelip muny üýtgetdiň muny diýýär-de. Ene biz iýip ýerdik diýýär-de, Kümüşdepede diýýär. Biz diýýär, azan çekilýänçä iýer ýerdik muny, sen indi daň diýip diýýär, muny gany gürrüň üýtgetdiň, gynaltdyň sen diýýär-de. Wagt garamaly. Onsoň täçli namazyň wagty bolýar, ýassy namaz Dört rekat parz okydyň, iki rekat sünnetini okydyňmy, şuň indi wagty başlaýar. Wagty başlaýar. Gawsy näme? Gawsy gijäni üç bölseň. Gijäni üç bölmeli. Şoň ahyrky böleginde, gije haçan şu haçan daň gün ýaşýar? Bäş ýarym diýeli hamana. Bäş ýarymda. Haçan daň atýar? Bäş ýarymda tagryban. Şeýle? Onsoň 12 sagat gije dandy. 4 sagat, 4 sagat, 4. Ahyrky 4 sagatda turup okymaklyk beter gowy. Şuny bilýäň, ahyrky dört sagatda turup okymaklyk beter gowy. Ýok, ondan bärde-de okyanyň aýby ýok. Ýatsyň okaýarsyň, ýagny ýatyp galjak, täheccüde turup biljekkä, namaz sogabyndan galjakkä, Allahu ekber diýip-de iki rekat täheccüd okaýanda hiç bir irat ýok, ýagny ol okam bir sogap. Azy näçe rekat? Azy iki rekat. Täheccüdiň azy iki rekat, käni näçe rekat? Käni sekiz rekat. Sekiz rekatdan kän täheccüd okymaly däl ýagny. Gawsy näme? Iki rekat, iki rekat, iki rekat okymaklyk. Ýok, dört rekat okaýan aýby ýok. Alty rekatda salam berseň aýby ýok. Sekiz rekatda salam berseň ýok. Hawa sen Allahu ekber diýip durýarsyň, iki rekat okadyň ettehiýatu. Göň galýarsyň. Ýene iki rekat okaýarsyň, ettehiýatu. Ýene göň galýarsyň. Sekiz rekatda salam berseň bolýar. Alty rekatda salam berseň bolýar, dört rekatda salam berseň bolýar, iki rekatda salam bermek gowy ýöne. Täheccüd namaz. Onam iňki gawsy näme? Ondan-da gawragy üç rekat utur wajyby, eger öz ukyňa ynamyň bolsa, okymaýarsyň. Goýýarsyň, hol, gijäň soňky bölüminde turýarsyň, öňçä täheccüdiňi okaýarsyň, ondan soň üç rekat utur wajybyňy okaýarsyň. Gawsy şeýtmeklik. Haýsy bir adama, bir adam ýeke özüne ynamy bar, turup biljek. Turup bilmejek bolsa näme üçin? Bu wajyp-da. Täheccüden okymanyň bilen biziň boýnumyza farz däldir, şeýle dälmi? Farz däl, o hem wajyp, wajyby elden beramaly däl ýaly. Oň täheccüdiň hakyny şo suratynda Allah jelle jelaluhu tebareke we taala Allaň rahmaty şi asman, dünýäň asmanyna inýär diýýär şonda. Has dogaň kabul bolýan wagty, Allah tagalaň elan etýän wagty, Hel min mustagfirin, heý bir bagyşla diýýän barmy, heý bir dileýän barmy diýip Hudaý tagala Şoparyň özi neda berýär diýýär täheccüd wagtynda. Onsoň şo wagtlarda walakin çyndan bir doga zada gaty bir ykjam durmaklyk gerek we täheccüdiň öz bir has bir tertibi barda. Fakat sada namaz bu-da boldy. Ýöne gawsy bar. Aman sen turandan soňram on tarap Allahu ekber diýmek. On tarap Subhanallahi we bihamdihi diýmek. On tarap Subhanallahil melikil kuddus diýmek. On tarap Estagfirullah diýmek. On tarap La ilaha illallah diýmek. Ha. On tarap meni yzyna bir dogasy ýadyma düşmän dur. Ýedi-de bölek bar şu tada. Ondan soňra malahym elin galdyryp, täçidiň öz jüdegene bir dogasy bar. Şuny bilýäňmi? Hawa, eger ýadyma düşse. Täçidiň öz jüdegene dogasy bar. Allahumma ente rabbus semawati wal ard. Ýok, bu bu däl doga. Kim bilýär? Allahumma lekel hamdu, ente melikus semawati wal ardi we men fihin. We lekel hamdu ente nurus semawati wal ardi we men fihin. We lekel hamdu ente melikus semawati wal ardi we men fihin. We lekel hamdu entel hak we mul entel hak we wa'dukel hak we liqauke hak ta gitýän ahyryna çenli. Täheccüdiň öz degeni dogasy bar namazyň başlamaka. Ozam täheccütde ýaňky Semiallahu limen hamide diýýäň-a, Rabbena lekel hamd. Şoň yzynda has bir Pygamberden sabyt zat bar. Mil es-semawati wal ardi we men fihin. Şoň yzy uzak bir hädisi bar. Şony öwrenmeklik gowy ýagny. Öwrenjek bolsaň näme etmeli? O kişi gadym bir kiçijik kitapçajyk bardy. Ady nämedi? Dawate Salihat, şeýle dälmi? Duaýy mesnun ýazarlar, şol şu kitaplarda şolar bar. Kamil fazyletini aljak bolsaň, şolary etmeli. Ýok, ony bilmeýärsiňmi? Azyndan az iki rekat nefil namazy okyp, şolarynda täheccüd namazy okyn.